Türkmenistan'ın jemgyýetçilik guramalarının merkezine ýaýbanylan çağalaryň dördijilik işleriniň sergisi köp adamly boldy. Çağalaryň dörli mowdukdaky çeken suratlary bu ýere gatnaşan mektep okuwçylarda, talip ýaşlarda hemde ýaşul neslin wekillerine uly gyzyklanma döretdi. Bilşimi diýýärli bu bäsişiň etrap şäher tapgarlarynyň saýlanan dördijilik işleri bäsişiň düzgünamasyna laýyklygy arkada we aşgawa şäher hemde welaýat tapgaryna gatnaşyp magtymyň adyna ýaşlar guramasynyň we welaýat şäher medeniýet müdürlikleriniň wekillerinden ibaret bolan ýürüt topor tarapyndan bäsişiň jemleş tapgaryna münasip görülip hödürlenen 50 sany dördijilik işlerinden bäsişiň eminler topor tarapyndan welaýat arkada we aşgawa şäherleriniň hersinden değişiklikde 5 sany gowy döredijilik işler taýlanly. Jemleş tapgaryň şertine laýyklykda iň gowy döredijilik işleriniň awtorlary bellänen temalar boýunça kefitlenen wagtda özara surat çekmek boýunça bäsişer hemde welaýat arkada we aşgawa şäherleriniň hersinden döredijilik işler bilen meşgullanýan çağalara değişiklikde baýrakly 1-nji, 2-nji, 3-nji ornlar kefitlener. Ýurdumyzyň Mizemet binýadyny halalykdan, agdyberlikden we tutanýarly ihlasdan guran gahrman arkadamyzyň beýip başlangyçlary berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne arkadaly gahrman serdanymyzyň başlanmagyna münasip dowam etdirilýär. Gurbanguly Berdimuhammedow fadynaky howannalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat kanatynyň alyp barýan asly işlerim şunda nusgalarlykdyr. Çağalarda watançylyk duýgusyny ösdürmek, döredijilik bilen meşgullanmagy, sunwata surat çekmäge höwes etmek, olaryň öz başdak döredijilik ukyplaryny gollamak, bilesi geljiligini, çeperçilik işçiligini ýoklandyrmak, dünýä garaýşyny giňertmek maksady bilen geçirilýän bu döredijilik bäsişini atnaşlar, bäsişiň düzgünamasyna laýykly öz döredijilik işler bilen ukyp başlanyklaryn görkezdiler. Gahrman arkadamynyň gymmatly maslahatlary esasynda çağalaryň arasynda şeýle bäsişlerin geçirilmeginiň ýaş nesilleriň döredijilik mümkinçiliklerini zihini açmak bilen birlikde olaryň mehriban watanymyza, sahawatly toprağymyza bolan söýgüsini has artdyrmaga ýardam berýänini bellemek gerek. Munyň öz ýurdumyzda çağalaryň hemme taraplaryň sağlyk ösüji uğruna döwlet derejesinde alad edilýäniniň nowatdaky aýdym mysalydyr. Bäsişe atnaşan çağalar Gurbanguly Berdimuhammedow fadynaky howannalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat kanatynyň howannalyk etmegine öz ukyp başlandyklarynyň zekinleriniň açylmak uğruna şeýle ul aladalaryň edilýäni üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar.